Ýeriň daşyna. Seni aýlap gelsem mähriban ejem. Razy bolarmyň beren süýdüňden. Açsana kalbyňy eşdeýin menem. Diýip bir gün ogul öz ejesinden soranmyşyn egip belent başyny. Jigerbendi. Özelenip duransoň mährem ene ahyr aýdanmyş şuny. Bolar. Bolar şonda balam, ýeke agşamyň azabynyň öwezini doldugyň. Ogul diňe şonda duýup galypdyr. Perzentlik borjunyň ýeňil däldigin. Gudrat bardyr eneleriň sözünde, Mähir bardyr eneleriň gözünde. Enem ýaşap ýörsün dünýäň ýüzünde Ýürek mydam mähribanlyk küýseýär. Ak ekin ekersiň, ýandak çaparsyň, Atalaň yzynda orun taparsyň. Enäň didaryna doýman bakarsyň, Ýürek mydam. Mähribanlyk küýseýär. Eneler şat bolsun dünýäň ýüzünde, Uruşlar ýat bolsun dünýäň ýüzünde. Göwün şu Watanyň sähra düzünde, Ýürek mydam mähribanlyk küýseýär. Göwün şu Watanyň sähra düzünde, Ýürek mydam mähribanlyk küýseýär. Bu gün baýramydyr mährem käbeleň. Olaň ýylgyrşynda ýaz gülleýändir. Merdana, gaýratly ogullar diňe eneleň öňünde başyn egýändir. Arkadagyň hormaty siz eneler, gelin-gyzlar, Uýalar hem sonalar gutly bolsun gözelligiň gudraty goý ýaňlansyn mähribanlyk aýdymy. Baýramyňyz gutly bolsun! Säher bilbil owazy oýarsyn mähribanlar, Kalbymyzyň owazy Eresin mähribanlar, Ýüreklerde ýagşylyk döresin mähribanlar, Sizi bagtyýar durmuş gurşasyn. Essalawmaleýkim mähriban eneler, hormatly zenanlar! Salam gadyrly gelin-gyzlar! Gahryman Arkadagymyzyň saýasynda bedew bady bilen ynamly öňe barýan döwletli Diýarymyzda bagtyýar halkymyzyň toýlary toýlara ulaşýar. Bahar paslynyň jana şypaly, hoştap howaly günlerinde Garaşsyz ýurdumyzda sekizinji mart Halkara zenanlar güni uly şatlyk, şowhunly bellenýär. Hormatly Prezidentimiz her ýyl ýurdumyzda Halkara zenanlar güni bellenilende, türkmenistanlylar özleriniň mähriban enelerini, ejelerini, uýalaryny, wepaly ýanýoldaşlaryny bu baýram bilen ýürekden gutlaýarlar diýip, uly buýsanç bilen belleýär. Mähriban zenanlar, bu günki ajaýyp döwrümizde ene mähri, zenan kalby bagtyýarlyga, rowaçlyga, gözellige beslenýär. Şu şatlykly pursatda ýurdumyzda dabarasy ullan tutulýan sekizinji mart Halkara zenanlar güni bilen ýurdumyzyň ähli gelin-gyzlaryny tüýs ýürekden mähirli gutlaýas. Mähriban Watanymyzyň bagtyýar zenanlaryna maşgala abadançylygyny, berk jan saglygyny arzuw edýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwründe ene hormatyny Zenan sarpasyny belende göteren Gahryman Arkadagymyzyň janynyň sag, ömrüniň uzak, döwletli işleriniň hemişe rowaç bolmagyny tüýs ýürekden arzuw edýäris. Jigerden jan berip, Jandan eý gören, Hüwdüleri dille sena eýlenen, Watanymyzda sarpasy has beýgelen mähriban eneler, eziz uýalar! Ýürekden guwanyp bagtyýarlyga, Päk zähmeti şan getirýär Diýara. Alkyş aýdýar eziz Arkadagymyza, Göwni ganatlanan mährem eneler, gelin-gyzlar, uýalar hem sonalar. Eziz eneler! Mähriban gelin-gyzlar! Halkara zenanlar güni mynasybetli baýramçylyk konserti siziň ajaýyp baýramyňyzyň belent waspy bolup ýaňlansyn! Kakyň dowullary ýaň salsyn dünýä, Arkadagym bilen öňe biz öňe! Ýerine ýetirýärler Dokmaçylar folklor topary. Zenan diýmek dünýedir. Ýerine ýetirýärler. Türkmenistanyň at gazanan artisti Tirkeş Mätnazarow hem-de Serpaý folklor topary. Zenan diýmek eneňdir, Ýar gije ýatýandyr. Daň saz berse oýanar, Aňzaklarda doňandyr. Hor-zar etmejek bolup, Çar tarapa eňendir. Sebäbi ol eneňdir. Zenan diýmek uýaňdyr. Ýüzüň nury tuwagy. Ýagşy günde begenjiň, kyn günüňde söýendir. Saňa geljek dertleriň öňündäki gaýandyr. Sebäbi ol buýandyr. Zenan diýmek dünýedir, adamzada dowamdyr. Gözellikde taý bolmaz. Ýaşaýşa güwändir. Zenan diýmek dünýedir. Adamzada dowamdyr. Gözellikde taý bolmaz. Ýaşaýşa güwändir. Zenan diýmek ýaryňdyr, Ömürlik ýan ýoldaşyň. Baýlygyňdyr, baryňdyr, Alawlaýan ojagyň. Keşgini deň çekişýän, Ýakyn howandaryňdyr. Sebäbi ol ýaryňdyr. Zenan diýmek gyzyňdyr, Gül gunçaly ýazyňdyr. Ömre şatlyk getirjek, Aýdymyňdyr, sazyňdyr. Ogul bilen deň durjak, Dowamyňdyr, yzyňdyr. Sebäbi ol gyzyňdyr. Zenan diýmek dünýedir, Adamzada dowamdyr. Gözellikde. Enedir ene. Ýerine ýetirýärler. Ogulgerek Döwletmyrat Maksadowlar hem-de Şowhun çagalar tans topary. Soranmyş bir wagt Aý-Güne bakyp, Dünýäniň görküni aýdyp bersene. Gün hem diýenmiş nuruny döküp, Dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmyş bir wagt ýel suwa bakyp, Dünýäniň berkini aýdyp bersene. Soranmyş bir wagt ýel suwa bakyp. Dünýäniň berkini aýdyp bersene. Suw hem diýenmiş şarlaýa bakyp. Dünýäniň bar görki enedir ene. Dünýäniň bar görki enedir ene. Soranmyş bozgulan bir ata bakyp, Dünýäniň görküni aýdyp bersene. At hem diýenmiş jülgüler söküp, Dünýäniň bar görki enedir, ene. Soranmyş bir ene şahyra bakyp, Dünýäniň durkuny aýdyp bersene. Soranmyş bir ene şahyra bakyp. Dünýäniň durkuny aýdyp bersene. Şahyr hem diýenmiş, Dyzyna çöküp, Dünýäniň bar görki enedir, ene. Dünýäniň bar görki enedir, ene. Başyňyza döneýin bagtly balalam. Biz bu bagtyýar durmuşa eziz Arkadagymyz bile ýetdik. Ýoluňyz ak, menzilleriňiz rowaç alsyn, mähribanlarym! Dünýäniň bar görki enedir, ene. Dünýäniň bar görki ene sen ene. Gelin-gyzlar. Ýerine ýetirýär Türkmenistanyň halk artisti Kakadurdy Täjimow. Göwni galkar habar gatsa her kime, Sözleri ballandyr gelin-gyzlaryň. Nazar salsa derman bolar derdiňe, Gözleri melhemdir gelin-gyzlaryň. Gözleri melhemdir gelin-gyzlaryň. Aý, gözleriňden aňlar ýüregiň syryn, Ynansa söz sözlär şirinden-şirin. Kalbyňda gam-gussa galyrmy orun, Gurluşy güllendir gelin-gyzlaryň. Gurluşy güllendir gelin-gyzlaryň. Dünýäde tapylmaz diýmedik ýar, Zenan mähri her bir gursakda gaýnar. Ýarynyň ýolunda ölmäge taýýar. Durmuşy ylhamdyr gelin-gyzlaryň. Durmuşy ylhamdyr gelin-gyzlaryň. Orunlary bardyr arzyly jaýdan, Bagtlary parlakdyr ýüz günden aýdan. Mähirden, hormatdan, sylag-serpaýdan, Paýlary bollandyr gelin-gyzlaryň. Paýlary bollandyr gelin-gyzlaryň. Mähirden, hormatdan, sylag-serpaýdan, Paýlary bollandyr gelin-gyzlaryň. Paýlary bollandyr gelin-gyzlaryň. Haýasy galkandyr-ow gelin-gyzlaryň. Işleýän ýerim hasabat bölümi bolansoň, ýekeje özüň ertirden agşama şu hasap-hesip, hasap-hesip gözüň köki gyrlyp gidýär-eý. Hiç bir ýanyňa gelýänem ýokdur. Wah, sesiňden aýlanaýyn, sesiňden aýlanaýyn. Şeýdip bir jyrlap dur-a. Şeýdip jyrlap duranda-da bar-a, ýanyňa biri gelen ýaly heziller edinýäň-ow. Alo. Alo. Alo salowmaleýkim. Waleýkim essalam waleýkim içiňiz daşyňyz ojak başyňyz oglan uşak düýe köşek hemmesi abadançylykdyr daýy. Hudaýa şükür Hudaýa şükür ýagşy özüň gurgunmy? Şükür daýy. Şu hasabat bölümmika şu? Ha? Hasabat bölümmi? Edil özi gara gözüm hasabat bölümi şu ýeri. Aý şu Doýduk daýzany telefona çagyrsana Doýduk daýzany. Kimi? Doýduk daýza Nepes mürze. Ha bolar inim bolar bolar. Oň üçin wara hiç zähmet çekmeliler, şu oturanja ýerimden boýnumy uzadaga-da, wara doýduk diýsemem geler. Aý sag bol, sag bol, sag bol. Aý sag bol diýip bar, oň üçin da sag bol diýip oturma. Ýöne inim begendirdiň-aý, şu wagtda içim gysyp otyrdy-da, özem baýramçylygyň öň ýany bir adam hal-ahwal soraşsa bir göwni açylýar-da. Onsoň wara göwnüň açylsa şähdiňem açyk wara. Onsoň Hemme zaýada peýdasy bimöçber-dä bu zatlaryň. Aý dogry dogry. Men-ä onsoň muny bar öýdäkilere barybam gürrüň berýän. Bu gün maňa Aşyr jaň etdi, Berdi jaň etdi, Durdy jaň etdi, Çary jaň etdi, Geldi jaň etdi diýip bar-a. Aý sag bol, sag bol. Onsoň nä jaň edilip hal-ahwal soraşyberse näme ynsanyňky soraşa-soraşa diýýä-dä. Göwün göwünden suw içer, gamyş bogundan suw içer diýýä-dä. Adam soraşyp ideşiberse bar-a hemme zada Alo. peýdasy bimöçber-dä. Şähdiň açyk bolýar. Şähdiň açyk bolsa-da näme, iýmit siňdiriş, gan aýlanyş, dem alyş hemme zatlar peýdaly bimöçber-dä inim bu zatlaň. Alo. How inim, how. Eý, şo Doýduk daýzany çagyrsana bir ýagdaý bolsa men gyssanmajrak şumat. Aý, gyssanma inim, gyssanma, ýagdaý bolup bolman näme men oturanja ýerimden ýöne düwmäni basaga-da Doýduk diýsemem Aý, gelýär. sag bol, sag bol, sag bol. Aý, sag bol diýip oturma oň üçin nan ýöne. Seret, meň bir ýoldaşym bar. Men-ä seni bir gowy oglan hasapladym-aý. Meň bir ýoldaşym bar. Mundan ýagdaýlaň nähili ol bölekleýin alaňda gowy ýerlerem bar diýäreý. Heý, gep bolýamaý şondan. Bir gowy bolsa gowy diý, erbet bolsa erbet diý. Meň başga bir ýoldaşym barlaý. Ondan işler nähili ol men häzir öýde diýýär. Işe barjak ondan işler gowy bolsa jaň edeýinmi diýýär. Heý, gep bolýamaý şondan. Gowy bolsa gowy, erbet bolsa erbet diýäýmeli-dä, how inim. How inim, Alo. how, how. Şu ýumuş görmede çagyraýsana şu Doýduk daýzany çaltrak how. Aý, inim, ýumuş görüp görmän näme dagdan jyk-jyk çöplemeli däl-ä, eý oňam bir ýumşy bormy? Men şu oturanja ýerimden Doýduk diýsemem gelýär Aý, sag bol, sag, öňünden sag bol. Aý, ýok, oň üçin dagy sag bol diýip oturma, meň üçin kynçylygy ýok oň. Ýöne inim bir hal-ahwal soraşylanda bir arkaýyn soraşylaýjak bolýa-da. Seň özüň ýöne birazjyk howlukmajyrak ekeniň-dä. Hawa, Men hawa. onda seni gynap oturmaýyn, ondan kim soraýar diýse näme diýeýin? He, Mehmet diý. Näme diý? Mehmet däl how, Mämmet diý. Aşyr Mämmet. Hä, bor inim, Mämmet diýmeli bolsa Mämmet diýeris. Muhammet diýmeli bolsa Muhammet Aý, oň diýeris. näme tapawudy bar? Doýduk daýza telefona geldi, boldy. Tapawudy kän-ä sen Mämmet bilen Muhammediň tapawudynam bileňokmy şu wagta çenli? Aý inim onyň-a gelşiksiz bolýa, bilip goýawer-ow, düýp söz Muhammet sözüdir-ow. Onnoň bu Mämmet, Mäti, Mälik bular soň çykan sözlerdir. Sen şol Wiý men şu taýda bellik edişdirdim. Bir bir sagat, ýarym sagat wagtyň barmy men şo belliklerimi Ýok, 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 aýdyp wagt, okap ýok, bereýin. wagtym ýok. Doýduk daýza telefona geldi şoňa. A, bor, bor men näme gel diýip çagyrjak däl diýdimmi? Ýa bolanok diýdimmi? Ýa soň jaň et diýdimmi? Alo. A men bolýa diýip otyryn a bir jan berene Alo. jaý ber-aý inim how bir bol. Ýöne gyssap alyp barýaň how inim how. Alo. How. Aý nähili adam how sen how. Telefona geldi doýduk daýza boldy da bir bir nähili adam sen. Wiý indi men nähili adamdygymy aýdyp bereýinmi? Aý men bir orta boýly at ýüzli bir bugdaý reňk bir dolmuş hakyky bir türkmen adamsy da men bir. Näme ýa bar zatlaň aýtmalymy adyň familiýaňam gerekmi? Ýok how o gerekgä Doýduk daýza şo Nepes mürzäň maşgalasy Doýduk daýza geldi telefony boldy. Ony çagyrmak kyn däl diýdim-ä şu oturanja ýerimden boýnumy uzadaga-da Doýduk diýsemem A gelýär boýnuňy ol. uzadaý-da onda çaltrak how. Aý inim beýle gyzmaç ekeniň-aý sen kimlerden-eý? Mürze! Nepes mürze Doýduk daýza. Hä, Mürze, Mürze. Mürze däldir ol, Mürze paçakçydyr ol. Gawun garpyzyň etini iýmän paçagyny iýeni üçin biz oňa Mürze paçakçy diýerdik. Hä. Eý, ýöne şu göreş-ä zor tutardy-aý şol-eý. Ýöne näçe zor tutsa-da meň şu Bötje kakamdan-a ýykyldy-aý. Aý, Bötje kakam daýaw pälwandy-da-haw. Ýagyrnysy ýere degmedikdi-dä-haw bu töwerekde. Ýykanda daýyn bar aýlap, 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 pyrlap, pyrlap, üşedip ýykaýýardy. Şon ýaly daýaw pälwandy da ol. Aý ondan bar şunda bir toý edende bir nahar bişirdim. Aý naharam Hasabat bölümmi şu? Nahar ö, ha ö, kim aý? Alo, kim aý? Hey, bar git, git men gürleşip otyryn men. Gürleşip otyryn, bar git. Ýok, hasabat bölümi dämi şu taý? Hasabat bölümi, men gürleşip otyryn men. Men şo gürleşip oturan-ow! Şäheriň o çetinden aýagymy süýräp gelmejek bolup jaň etdim. Doýduk daýzany telefona çagyr diýdim. Sekizinji mart baýramy bilen gutlajak boldum men ony. Şäheriň o çetinden gelmejek bolup jaň etdim. Senem çagyryp berjek diýdiň, bolýa diýdiň. Şu gürleşip oturanym şu senmi? Men şol, men! Aý, näme gelip ýöne meň üstüme dyzap durduň-la? Onda bar Doýduň ýanyna git-de, bar git-de. Ýok, sen çagyryp berjek diýdiň-ä ýaňy. Dur, men çagyryp berjek diýdimmi? Hawa diýdiň, aýtdyň. Dur-a, gelip alyp gidibermeli zat ýok-a, ony görmeli bir, barlamaly, bilmeli-ä ony. Kim diýdiň? Doýduk daýza, Doýduk daýza. Doýduk Mürzäýewa. Hawa. Doýduk, doýduk. Wiý! Ol iki ýyl boldy bizde işlänok-a ol. Nämedenok? Işden çykyp gitdi. Ýaňy telefonda aýdyp bolmazmy şony bizde işlänok diýip bolmazmy şony? Äý, aýtdyrmana goýduňmy-aý, nokgy-nokgy edip meň kellämi agyrtdyň-a-ow. Kim, menmi? Hawa. Hawa sen. Eý-waý. Beýdip oturma. Hä. Bilýäň, aýdym diňläli, aýdym baýramçylykda-ow. Wiý, baýramçylykda-ow. Hawa. Häzir bar-a, Seýitguly Tülegenowyň ýerine ýetirmeginde bir aýdym diňläli. Gel onda, aýdym diňläli, nahar soň iýäýeris onda. Nahar soň iýeris, ýör. Bolýa, ýör. Aw, gündiz ýaly gijeler ejem bolsa ýanymda. Aý, ejem bolsa ýanymda. Ýürek mydam ynjalar, ejem bolsa ýanymda. Ýürek mydam ynjalar, käbäm bolsa ýanymda. Aýdan sözi em bolar, şatlyk bary jem bolar. Aý şatlyk bary jem bolar. Elmydam mährem bolar, ejem bolsa ýanymda. Elmydam mährem bolar, käbäm bolsa ýanymda. Aý hiç kim ýetmez deňine işiň mydam oňuna Aý işiň mydam oňuna Gaýrat berer ogluna ejem bolsa ýanymda Gaýrat berer ogluna ejem bolsa ýanymda. Aý mydam hoş arzuwlydyr, başlan işiň şowludyr. Hä, başlan işiň şowludyr. Ejem bolsa ýanymda, Ýürejigim suwludyr, Käbäm bolsa ýanymda. Ýürek mydam ynjalar, Ejem bolsa ýanymda. Gaýrat berer ogluna, Käbäm bolsa ýanymda, Ejem bolsa ýanymda. Eý, Söýmeli. Ýerine ýetirýärler Perhat Öräýew hem-de Aşgabat tans topary. Gül içinden ýürek bägül saýlady. Bu gün saňa sowgat etmeklik isläp, Hoşboý ysy aşyk başym aýlady. Teşne kalbym ganmady-la bir ysgap. Tötänlikmi ýa-da gülçi goýdumy, Düşdi çemenime ejizje bägül. Eýäň seni nebsi üçin ýoldumy? Wah, gör-ä başyňa düşüpdir nä gün. Ýaňaklary halatsa-da azajyk. Açylmandyr bägüller deý paşyrdap. Gunça dodaklaryny çyzyp darajyk. Meni alaý diýdi, çala pyşyrdap. Dözmän gunçajyga gaýtadan bakdym. Olam meni öz ýanyna çagyrdy. Düşün, men saňa başgasyny sowgat etjekdim. Emma. Gyzlar. Ýerine ýetirýärler Türkmenistanyň halk artisti Suhanberdi Orazberdiýew hem-de Näzli tans topary. O bizem geldik tomaşaňa uzyn-uzyn saçly gyzlar Saçlary elwan boýagly gyýma galam eý gaşly gyzlar. Aý gider gider öz iline öz iline öz iline men gurban inçe biline. Çykarlar bagyň seýline eli toty guşly gyzlar. Aý, aýaklary terbiýetli, terbiýetli, gollary hyna boýagly. Syýa zülpli, al ýaňakly, gyýma galam-eý gaşly gyzlar-eý. Aý, aşyk Oraz diýr näzi, gelenäzi, gelenäzi, Köl ördegi guwagaly. Bal deýin şeker agyzly, Hünji göwher dişli gyzlar. O, bizem geldik tomaşaňa uzyn-uzyn saçly gyzlar, Saçlary elwan boýagly, gyýma galam eý gaşly gyzlar. Aý, gider, gider öz iline, öz iline, öz iline, Men gurban inçe biline. Çykarlar bagyň seýline, Eli toty guşly gyzlar. Aý, aýaklary terbiýetli, terbiýetli, gollary hyna boýagly. Syýa zülpli, al ýaňakly, gyýma galam-eý gaşly gyzlar-eý. Aý, aşyk Oraz diýr näzim, gelenäzim, gelenäzim, Köli ördegeý guwagazy. Bal deýin şeker agyzly, hünji göwher dişli gyzlar. Bal deýin şeker agyzly, hünji göwher dişli gyzlar heý. Gepleýär Aşgabat. Gadyrly radio diňleýjiler! Indi bolsa siziň islegleriňiz boýunça taýýarlanan konsertimize başlaýas. Köp sanly radio diňleýjilerimiziň haýyşlaryny nazarda tutup, Türkmenistanyň halk artisti Akmuhammet Saparowyň aýtmagynda bir aýdym eşdirýäs. Ýaşlygymyzyň aýdymy. Diňläň, dynç alyň mähribanlar! Gözeller gelýärler bu agşam çagy, Gelýärler sanarlap al ýaşyl bagy. Gözelleň soltany bir peri peýker, Men şonuň gurbany, baharly jany. Gözelleň soltany bir peri peýker, Men şonuň gurbany, baharly jany. Indi bir aglatma, eý peri peýker. Ýandamla ýetsene Dadyma meniň Garagol oglanlar Gara göz gyzlar Diwana goýdular Adyma meniň Garagol oglanlar Gara göz gyzlar Diwana goýdular Adyma meniň. Menden eň bolmaýan däli diwana, Jadyly nazaraň jan berdi maňa. Goý maňa gülmesin deň-duşlarym, Gel meniň ezizim, goş meni saňa. Goý maňa gülmesin deň-duşlarym, Gel meniň ezizim, goş meni saňa. 18 ýaşadan geldim kemala, Sen basam bolarsaň ýola rowana. Eger-de ses bermeseň söýgüme meniň, Men baky diwana, däli diwana. Eger-de ses bermeseň söýgüme meniň, Men baky diwana, däli diwana. Eger-de ses bermeseň söýgüme meniň, Men baky diwana, däli diwana, däli diwana, däli diwana. Sen ýeke-täk. Ýerine ýetirýärler Türkmenistanyň at gazanan artisti Guwanç Ýazmammedow hem-de Miras folklor topary. Bir bakyşda jadyladyň kalbymy. Doňup galdym gözelligňe seredip. Yşkyň owazyna beslediň meni. Söýgi atly ajap eser döredip. Seni söýdüm. Bir bakyşda bada-bat nirä gitdiň, nirä ýitdiň, perizat? Seň bilen bileje her pursadym gerek maňa Ynan maňa Ýene-de duşursyn söýgimiz her pursat ýar saňa Meni saňa Aýry däl sen we men bagly bileje biz Aýry däl söýgimiz bagly ýüregimiz Aýry däl bolsun seň bilen bile ömrümiz. Baýram güni. Ýerine ýetirýärler Türkmenistanyň Magtymguly adyndaky Milli sazly drama teatrynyň artistleri. Ýigitler! How! Söýdüm! Hä? Sekizinji mart güni söýgülime gül berjek, Oň razylygyny alyp, barmagna ýüzük dakjak. Dur! Ýüzük dakjak, öýlenjek, alňasama, han ogul! Güwleläp hamyr ýugrup, özüň börek büker sen. Zenanlaň baýramynda etmänem gör böker sen. Gap-gaç özüň ýuwarsyň, ýaranyp gün görersiň. Aýlyjaňy wagtynda getiripjik berersiň. Wah, inim! Menem bir diňle! Süýtjagazyň taýýarlap, gije şugur çeker sen, Gelniň ukusyn bozman, özüň horluk çeker sen, Çaga özüň seredip, maňlaýjyňy der edip, Arlyk-kirlik geýimlerini ýuwar sen. Dostlaryňa göz edip, töweregiňe seredip, Aglamanjyk gözýaşlaryňy bukar sen. Eý, inim! Agaňa bak, agaňa! Pilisos kir maşyny saz işledip görersiň, Çagalaň eşijegini soňra güne serersiň. Guran geýim gejimi ütükläpjik goýar sen, Öýlenýäň tora düşýäň, kül bolanyňy biler sen. Kakasy! Hem maslahatçyň, hem ýassykdaşyň, Söwer aýalym, hem göwün hoşum, Mydam aňymda, misli ýanymda, Rugsatsyz ätmersiň birje ädim-de. Aý, iniler, hany menem bir diňläň! Göwnüm ýetýär agtyklaryma, çowluga, Elmydama garaşýaryn gowluga, Wah, mydam gowluga. Nesip bolsa ýeterin men ýuwluga, Ýanymda söýgüli kempirim barka, Wah, kempirim barka. Gaşyňda otursa galam gaşlaryň, Ýadymdan çykarýan oh düşen saçlarym, Wah, düşen saçlarym. Täzeden dikelýä gaçan dişlerim, Ýanymda söýgüli jempirim barka, Wiý, kempirim barka. Ýadyňyzda saklaň, ähli bagtyň ýanynda zenan bardyr, mähriban eneler! Mähriban sonalar! Mähriban gelin-gyzlar! Mähriban söwer ýarlarymyz! Mähriban söýgülilerimiz! Baýramyňyz gutly bolsun! Näzli gyz. Ýerine ýetirýärler Ahmet Atajanow hem-de Türkmenistanyň Döwlet tans topary. Zöhre ýyldyz ýaly gök asmanymda Şugla saçyp maňa duşan lälik gyz Ýüregim küýseýär yzahyp jemal Asmanda aý dogan Çagamda hergiz Ýüregim küýseýär eý sahyp jemal Asmanda aý dogan çagamda hergiz Men neýläýin ýürek küýsese lälem Dolan aý dek maňa saçmazmyň ýagty Näzik duýgyň bilen girdiň kalbyma Men diňe seň bilen Taparyn bagty. Sen niçik owadan eý gözel peri Asmandan nuruňy saçýaň misli aý Mukaddes söýgüniň nyşany bolup Altyndan ýüzügi bereýin serpaý Mukaddes söýgüniň nyşany bolup Altyndan ýüzügi bereýin serpaý. Men neýläýin ýürek küýsese lälem, Dolan aý dek maňa saçmagmyň ýagty. Näzik duýgyň bilen girdiň kalbyma, Men diňe seň bilen taparyn bagty. Sen niçik owadan, eý gözel peri, Asmandan nuruňy saçýaň misli aý, Mukaddes söýgüniň nyşany bolup, Altyndan ýüzügi bereýin serpaý. Mukaddes söýgüniň nyşany bolup, Altyndan ýüzügi bereýin serpaý. Şugla saçyp maňa Duşan lälik gyz, altyndan ýüzügi bereýin serpaý. Saňa sowgat. Ýerine ýetirýärler Türkmenistanyň at gazanan artisti Nurýagdy Rejepow hem-de Meňli tans topary. Gözlere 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 bakaýyn gara gözlere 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 bakaýyn gara gözlere Haýran galsynlar bize aýlanaly şähere bile. Gözlere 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 bakaýyn gara gözlere Haýran galsynlar bize aýlanaly şähere bile Gözlere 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 bakaýyn gara gözlere. Essalawmalikim mähriban tomaşaçylar, mähriban gelin-gyzlar, sekizinji mart baýramyňyz gutly bolsun! Sekizinji mart baýramy mynasybetli taýýarlanan siziň islegleriňiz boýunça konserdimize başlaýas. Sizden geljek jaňlara garaşýas. Ine birinji jaň. gelip gowuşdy. Alýo. Alýo. How. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam saglyk gurgunlyk bilim gowmy ýagdaýlaň? Hawa hawa. Şu islegler boýunça konsertmika? Hawa. Men bir özüňiz bile tanyş edäýseňiz. Menmi? Hä. Men Jüjür Jürjäýew. Hawa aýdyberiň Jüjür. Şu sekizinji mart baýramçylygy mynasybetli maşgalam üçin bir gowy aýdym haýyşt etjekdim. Ha bolýa haýsy aýdym? Ady ýok. Ady ýok? Hawa. Ady ýok bolsa söýgi aýdymydyr. Onda häzir Jüjür Jürjäýewiň islegi boýunça söýgi aýdym bilen konserdimizi dowam edýäs. Diňle Jüjür aga. Ine, ýene jaňlar gelip gowuşýar. Alýo. Alýo. How. Salowmaleýkim. Waleýkim essalam, saglyk gurgunlyk bilim, gowumy ýagdaýlar? How, how, how. Şu islegler boýunça konsertmika? Hawa, özüňiz bile tanyş edäýseňiz. Men Jüjür Jürjäýew. Ohow, Jürjäýew, ýaňja jaň etdiň dämaý sen? Hawa, welin, meň diýen aýdym däl eken-laý. O nähili seň diýýän, özüň söýgi aýdymy diýdiň-ä? Ýok, ady ýok diýdim men. He, ady ýok bolsa söýgi aýdymy bolýa-da. Hawa, gaýrat etseňiz. Bor, onda ýene-de häzir Jüjür Jürjäýew şu. Onsoň jaň aýlama, bolýamy? Bolýa. Alman aýlasaňam. Häzir Jüjür Jürjäýewiň islegi boýunça ýene söýgi aýdym bilen konserdimizi dowam edýäs. Jüjür Jürjäýewiň islegi boýunça aýdym ýaňlandy. How, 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 bolýa häzir berjek. Äý, men aýtsam bolama, bolanokmy aýdymy? Gowy aýdýanok, a-ha, bolanok. Bolýa be, bolýa-laý, aldyň-aý jigim. Bolýa, men agam, gürleş. Näme, kim ho sen? Menmi? Garawul. Ýok, garawul bolsaň git-de garawul ýeriňde bol-la. Biz göni ýaýlymda aýdym Bilýän menem. Boýunça konsert edip dur-a, inim. Menem göni ýaýlyma geldim, gyşyk ýaýlyma gelemok. Men al, gürleş. Kimmi how? Men näbileýin, how, jaň edýär. Alyp barja ber diýýär telefony. Alýo. Alýo, salowmaleýkim. Waleýkim essalam, saglyk gurgunlyk bilim. Menä tanarsyňlaý. Kim-aý sen? Jüjür. Eý, Jüjür, jan dogan, işiň ýokmy-eý başga? Ba. Eý, başga, eý, senden başga-da bar-a how, islegleri aýtmaly adamlar kän-ä how, diňe özüň üçin däl-ä how bi, ýöne jaň aýlap ýatyrsyň-laý. Ýa başga işiň ýokmy-ow, bolýa inim indi. Nähili biz göni ýaýlymda öňüňe seretsene sen. Birazjyk ýylgyraý how. Saçyň zadyň oňar. Näme how inim? Bir aýdym gaýrat edäýiň-dä şo bir aýdym diýdim-ä. Aý aldyň-aý hälden bärem seň islegiň boýunça aýtdyryp otyrys-a how. Bolýa, bolýa. Bor onda ýene-de häzir şu iň soňky sapardyr. Bolýa. Jüjür Jürjäýewiň islegi boýunça söýgi aýdym bilen dowam edýäs. Hany iş ýeriňe barsana sen. Bormy? Aýlanyp ýörme-ow, geç ýeriňe basda. Jüjür Jürjäýewiň islegi boýunça söýgi aýdymy ýaňlandy. Kime? Hawa, geldim ýanyna geldim. Bolýa, bolýa. Salowmaleýkim. Alyp bardymy? Alyp bardymy? Hawa. Şuňla gürleşäý-dä, gaýrat. Sen näme? Men operator. E, operator bolsaň gitde aparadyň ýanynda dur da how. Ýanynda dur durmady da how Ali haýyş et dur da gürleşdir. Kim ol? Bilem aga siz bile gürleşdir diýe. Alýo. Alýo. Gürlänok. Bir ýaň gürläp dur. Alýo. Alýo. Ana gowşurýar gürleş alyp barşyna gowşurýar gürleşme. Men ana ana al al gürleş. Alýo. Alýo. Geplänok how. Alýo. Alýo. Gepläňok baý geplesene alyp barsaň. Gepleýän ben şoňa. Mel me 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 me. Işim kän how men. Al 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 al. Biz göni ýaýlymda öňüňe seret. Nire? Beýläk seret. Az ýylgyryp duraý. Bolýa how beýdibem ýylgyrma how be. Alýo. Alýo. Eý! Sen jüjür gerek? Jüjür-ow sen, jüjür! Eý, boldy edeý inim indi-eý, nähili adam ekeniň-eý sen-eý? Bir ýüz berildi we ýüzin düşdüň-leý. Boldy-how indi seň aýdymyň. Nähili geple-dä gepleýän bolsaň, jüjür sen, jüjür. Häzir ýene şu Jüjür Jürjäýewiň islegi boýunça söýgi aýdym bilen dowam edýäs. Diňläň, dynç alyň. Işiň bile bol.